Salam adirli dostlar, mehriban vatandaşlar. Men bugünkü videoda size Samsung telefonlardagi peýdaşyk funksiýalar hakynda gurulma bermekçi. Benim ikinji gurulmacı funksiyam şu gurulýan ýerde ýerleşýär. Gurulýan knopkany basýas we soňra Настройка bokowy klawişi şoňa basýas. Bu funksiýanyň esasy gowy tarapy bir priложениýany çart açmak üçin çartdan iki gezek şu gurulýan knopkany basanda şol haýsyr bir priложение açylýar. Gelin mysal üçin men şu wagt häzir meňkide fanarik dur. Gele basaýyn. Şu fanarik ýanyny görüşüňiz ýaly. Ene bassam ötüşýär. Gelin mysal üçin başgasyny gurup görelim. Haýsy mysal üçin gelin Instagram görelim. Instagram goýdyk. Ve bassam görüşüňiz ýaly. Açyldy. Benim dostlar ikinci funksiýa bilen tanışmaly. İkinci funksiýa mysal üçin biz haýsydyr bir priложениýany peýdalanýas we şondan türlü duýduruşlar gelip durýar. Diýerler duýduruşlar we mysal üçin men şonu islemesem şonu ýapyp goýulýar. Onu ýapmak üçin şol priложениýanyň üstüne basyp saklaýas we şu ýokarda görýän ilk harfymyza girýäs. Ve şu ýerde birinji duran wadynlyny şoňa basýas we ýapýas. Şular ýerlerde. Bizim ikinji bilmeli gowy funksiýamyz bar, şu ýerde разрешение. Bu funksiýa şu priложение bizim şu funksiýalarymyz peýdalanýar, mysal üçin kamera, ýerde ýerleşýärmidi, mikrofonmidi we pamydymydy. Eger şonu biz şonuň peýdalanmagyny islemesek şulary gadagan edilýär, dostlukny ýapylýar. Mysal üçin nähili ýerde peýdalanýar bu. Gelin görelim. Mysal üçin gelin imon alalım. İmoda mysal üçin sizin kontaktyňyzda kän nomer bar we şolaryň sizin imoňyza çykmagyny isleňiz. Şolar ýaly biz kontaktymyzyň dostlugyny ýapýas. Görüşüňiz ýaly meňkide ýapyp dur häzir. We imo men kontaktymdaky nomerler çykmaýar. Şolar ýaly eger mysal üçin kamerany kullanmalygyny isleseňiz, şu taýdan zapretide basyp ýapylýar. Şolar ýaly Bizim indiki bilmeli funksiyamız dostlar, bulam şu priложениýalar baglanşykly. Bu priложениýalaryň bizim telefonumyzyň pamytyny ruhsady bolan soň wagtyň geçmegi bilen telefonumyzyň pamyty, cache pamytynda musor ýygnaýar. Bu cache pamyt näme? Cache pamyt bu wagtlaryň faýllar bar bizim priложениýamyzda peýdalanýan. Açamyzda telefonuň özü wagtlaryň pamyt, cache pamytde wagtlaryň faýllar döredýär zatlary we şonu özü soň podmany okuyup bolmaýar. Şonuň üçin haçanla şu priложениýalar peýdalanýardy. Telefonumyz wagtyň geçmegi bilen agrylyp başlaýar işlemesi. Bu bolsa şu cache pamytyň pasport musor ýygnamagyny ýüze çykýar. Gelin onuň podmany öğrenelim. Mysal üçin haýsy esasy internet bilen baglanşyk priложениýalar kän musor ýygnaýar. Mysal üçin AliExpress bar. Bunu şoňkym görelim. Ýerýär şu gerek we ýerden pamyda basýar. Pamytda görüşümiz ýaly cache ýazgyly. Şu musorynyň şu wagtda çyn ýygnanan musoryň mösüri 580 MB. Bunu pozanymyz bilen bizim hiç ýyly danlarynda pozulmaýar. Ýene tersine gaýtan asa çart işlemegine peýda berýär telefonumyzyň. Ve şu aşağıdan açık cache şoňa basyp arasynaýar. Görüşümiz ýaly nol boldy. Mysal üçin ýene haýsy priложение bar bundan başga. Bundan başga interneti değişdim. Gelin mysal üçin Instagram görelim. Instagramda da yeterlik bolmaly. Pamyty basýas we görüşümiz ýaly 3 MB boly motor ýygnapdy. Buna arasynaýar.
Eğer sizin telefonunuzun modeli başka olsa, iç görünüşü bundan ilk köşk olsa, biz bunu nastroykanız bilen tapıp bilýäs. Onun için nastroyka giriyoruz. Ve şu yerde приложение var. Şuna basýas. Ve görüşüňiz ýaly şu приложениýalaryň hemmesi çykdy şu yerde. Saýlap kaýsyny ýetgeçek bolsak özümiz saýlap bilýäs şu yerde. Bizim endiki funksiyamız dostlar menüni tertiplemek. Görüşüňiz ýaly şu yerde her sahypada boş yer var. Biz şunu otomatik ýoldaýyna tertiplep bilýäs. Bunun için şu ýokardaky üç noktada basýas ve şu yerde aç stik stranitsy. Şuna basýas. Görüşüňiz ýaly tertiplenip. Bir menüde basýas. Bundan sonra sortirovka. Bu sortirovkada yani bu aşağıki elpli boýunça porядkalaýan. Görüşüňiz ýaly bu beýlek bolsa ve esasy ulanýan zatlarymyzy boýunça tertipleýär. Bizim endiki bilmeli funksiyamız dostlar iki приложениýany birlikde açyp bolýar. Gelin premier görelim. Mesela şunu açtık ve bir şu запуск rejime раздельного ekrana şuna basýas. Görüşüňiz ýaly ýaly bolgundan ikinjini kaýsyny saýlasyňyz gelse birini saýlap bilýär. Mesela için переводчик. Şuraya ýazaýdy. Yine ondan başka da keçip görünüşünü etip bolýan. Şunu ýazaýdy. Nähir etsek bolsaňyz. Ana dostlar, şunun bilen şu videony tamamlaýan. Bu video size peýdal bolanlar diýip umid edýän. Ve kommentariýalarda sizden geljek teklipleriniňize garaşan. Tamaşa edeniňiz üçin minnettar. Hoş, sag bolun.